Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şoň 2016-njy ýylyň 22-nji ýuly hepdeniň anyny uny. Habarlar gündeligimizi Pragada studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şoňky programmamyzda Türkmenistanyň Mary welaýaty prezidentiň saparyna taýýarlyk görýär. Bolany okujany bolany menim aýtsam, gepleşdirme. Türkmenistanda öňkü prezident Niýazowyň zanyny kastetmäge finansiýa taýyplanyp tutsak edilen soň ýitirim bolan tutsaklaryň biri Anna Durdy Anna Tahyedowyň jesedi garyndaşlaryna berildi. В принципе, из Вадана выдавали тела других осужденных, но не тех, кто был связан с событиями 25 ноября. Owganistanyň Demirgazagynda Talibana garşy töweşýän vice-prezident Abdulreşid Dostumyň zanyny kastetmek üçin dil döwüşikde guman edilýäniň ere salynandygy habar berildi. Mafadi intihari ki qasdi hamle intihari dilan mawsi awalda. Şoň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň etaty bölügine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Ýewropa Birleşigi Türkiýanyň başa barmadyk agdalçykdy guman edip möňler çadamy tutsak etmegine we işden çetleşdirmegine haladalanma bildirdi we ýurdy adam hukuklaryna hem kanunyň hökmürawanlygyna hormat goýmagy çağırdy. 21-nji ýylda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan agdalçykdy guman edilýänleri tutsak etmäge ygtyýarlygyny artdyrmak üçin 3 ay möhletli adatdan daşary ýagdaý ýyglan etdi. Agdalşyga goldaw bildirmek taýyplap mekteplerde, uniwersitetlerde, polisiýada we kanun goraýjy idaralarynda 60 000-den gowrak adamy wezipesinden boşatdy ýa-da iş başyndan wagtlyň çetleşdirdi. Biz bolup geçýän ýagdaýlara ýakyndan we aladaly tinedýäris diýip Ýewropa Birleşiginiň daşary gatnaşyklary boýunça ýolbaşçy Federica Mogherini'niň we Birleşigi ýaýbanlandyrmak boýunça komissary Johannes Hanyň 22-nji ýylda ýaýradan bilelikdäki beýannamasynda aýdylýar. Olar hususan da mugallimleriň, sudiýalaryň we jurnalistleriň ýydarlanmagyny kabul ederlikli däl diýip adlandyrdylar we Türkiýanyň kanunyň hökmürawanlygyna, adam hukuklaryna we esasy azatlyklara, şol sanda raýatlaryň adalatly suud edilmek hukugyna hormat goýulmagyny talap etdiler. Bosniýanyň öňkü serp lideri Radovan Karadžić genosidde aýyplanyp hökm edilen 40 ýyllyk türme tutsaklygynyň şikaýet etdi we Birleşen Milletler Guramasynyň sudiýalaryny özüne siýasy suuda tezewar etmekde aýplady. Karadžićiň aklawçysy Peter Robinson öz müşterisiniň ony we Bosniýaly serp halkyny garalamagy aklama üçin siýasy suuda tezewar edilendigini 22-nji ýylda Gaganyň suudunda aýtdy. 71 ýaşly Karadžić 24-nji martda öňkü Yugoslawiýa halkara suudy tarapyndan 1995-nji ýylda Srebrenicada 8000 çemesi musulman erkekleriň we oglanlaryň gyrylmagy bilen baglylykda genoside baş goşmakda günäli tapyldy. Şeýle-de Karadžić 1992-95-nji ýyllarda Bosniýa-Hersegowiňada bolan uruşyň dowamyndaky ýene 9 jenaýetde şeýle-de 10 000 raýatyň ölümine sebäp bolan Saraýewonyň gabawynda günäli tapyldy. Iranyň Rewolýusiýon gwardiýasy ýurduň Türkiýe bilen terkedilen terrorçy toporlaryň geçmeginiň öňüni böwretledi diýip Rewolýusiýon gwardiýanyň ýol başçysy 21-nji ýylda aýtdy. Irna täzelikler agentligi edaranyň Salmas şäherindäki ýol başçysy Aliriza Madanynyň aýdan sözlerine salgylanyp şeýle ýagdaýyň Iranyň Günbatar Äzerbeýjan welaýatynda Salmas şäherinden 25 kilometr uzaklykda ýüze çykanlygyny habar berdi. Madany Türkiýe geçmäge tynanşan iki terrorçydan biriniň ele salynanlygyny, beýlekisiniň harbiýleriň amalasynyň şäheretiniň dowamynda atylyp öldürilendigini aýtdy. Soňky hepdelerde Iranyň ýaragly güýçleriniň we Kürt söwüşçileriniň arasynda birnäçe çakmyşyklar bolupdy. Iýul aýynyň başynda Günbatar Kermanşah regionunda Iranly kanun çykarjy ýerler resmi yaralandy we olar bilen bile siýahat eden ulug sürüjüsi hem veterinar janlaryna kast edilip öldürildi. Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglu Washingtonyň Birleşen Ştatlarynda ýerleşen Ruhanyny mümkin ekstradisiýa etmek boýunça komissiýany döretmegi teklip edenligini aýtdy. Ankara Ruhanyny geçen hepde başa barmadyk agdalşykda aýplaýar. Çavuşoglunyň 22-nji ýylda aýtmagyna görä Türkiýe şeýle komissiýa gatnaşmagy taýýar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan diýinçe Fethullah Güleni 15-nji ýylda agdalşygy geçirmek boýunça dil döwüşigi dolandyrmakda aýplaýar.
75 ýaşly Gülen agdalşygy ýazgyrypdy we ödüriň oňa hiç bir gatnaşygynyň ýokdugyny aýdypdy. Ankara Gülenin Birleşen Ştatlardan ekstradisiýa edilmegini resmi taýdan sorajakdygyny aýtdy, emma entek soramanlygyny belledi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Washingtonyň Güleni bermek boýunça ýüzlenmä teretjekdigini ma'lum etdi, emma onuň ýurtdan çykarylmagy üçin günäti barada taýyk subutnamalarynyň bolmalydygyny hem belledi. Malaziýanyň, Awstraliýanyň we Hytaýyň resmiýetleri Malaziýanyň howa ýollarynyň ýitirim bolan 370 uçaryny gözläp Hindi okeanynda geçirilen işleriň tamamlanmagyndan soň ahtaryş işlerini ýatyrmak barada ulalaşdylar. Uçaryň tapylmagynyň ähtimallygy azalýar diýip üç ýurdun transport ministrleri aýtdylar. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikler bilen tanyş bolduňyz. Gepli yer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. Türkmenistanyň Mary welaýaty prezidentiň gelmegine garaşýar. Soňky aýlarda ýurdun ähli welaýatlaryna sapar edip indi Mara barýan Gurbanguly Berdimuhammedowy garşylmak üçin uly tutumly dawralara giňden taýýarlyklar görülýär. Resmi çärelere yerli ýaşaýjylar hem giňden gatnaşdyrylýarlar. Kärdeşim Merdan Sary we dinlälim. Bu günler Mary welaýatynyň merkezi Mary şäheri diýsen basagy görünýär. Marynyň itaat köçeleriniň ugrunda gysgly ýagdaýda awatlaş işler geçirilýär. Şäheriň ähli ýerinde diýen ýaly howpsuzlyk gulluklaryny, teatrlaşdyrylan sahnalaryň taýýarlyk repetisiýalaryny görse bolýar. Mary Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň gelerine taýýarlanýar. Azatlyk Radiosynyň Mary häkimetindäki çeşmesiniň beren maglumatyna görä, prezident şenbe güni başlanýan saparynyň dowamında şäherde çağlar üçin gurulan täze meýdançanyň we Aşgabat Mary ýolunyň ugrundaky Altyn Sähra etrafynda döredilen täze owanyň açylış dawrasyna gatnaşar. Şäherde prezidentiň geçsek ýerlerinde güýçli depginde taýýarlyk, umumy ýowar bilen deňestirip bolaýjak derejede arasaçylyk işleri geçirilýär. Öten akşam ýagny bir gijanyň dowamında şäher wagzalynyň töwereginde täze asfalt ýazyldy. Ýol guruluşyk işlerine gatnaşan hünärmenler gysga gary çekilen bu ýoluň ýene bir näçe hepdeden taňdan çykjakdygyny aýdýarlar. Bu ýoluň ýene bir näçe hepdeniň içinde oý goljakdygy görünip dur. Ýöne näme edeli? Bize tizary bitirmeli tawsyryk berdiler. Diýip ýol guruluşyny çekilen işçileriň biri aýdýar. Şol bir wagtda şäherde howpsuzlyk gulluklardyň işgärleriniň hem gözgörtüli artandygyny görse bolýar. Beýlik etraplardan hem çağırılıp getirilen ýürüýte gulluklaryň eli raçyly işgärleri köçeleriň ugry bilen her 20 metr ağırlygynda durlar. Olar şäheriň esasy ýollaryny petikläp, olardan geçmekçi bolýan adamlary kä halatlarda gödök görnüşde izlerine dolaýarlar. Bolany kojany bolýan benim aýtjak, gepli işletme. Prezidentiň gelmeginden bir gün öň petiklenen delili, kemini we bayramaly barýan ýollaryň töwereginde goýulan saxta awto ulaglar hem hökmany ýagdaýda aýyrdylýar. 1384 Payta Kemre, 6 kilometr payda 1384. Özleri aýryp ýetişmedik ýaşaýjylaryň ulaglary bolsa evakuatora ýüklenip äkidilýär. Yerli ýaşaýjylar Azatlyk Radiosyna esasy ýollaryň petiklenmegi sebäpli öýlerinden çykyp bilmän kösenýändiklerini gurrun berdiler. Bu ağırlykda täze açylmaly çağlar meýdançasynyň daş töweregindäki ýaňy ikilen baglary ýangyn söndürüji ulaglar bilen ýygyderli suwarýarlar. Şeýle-de sebite agyr tehnika eltilip ýokary depginde guruluşyk işleri alınıp barilýar. Guruluşyň tamamlanmadyk ýerleri bar. Prezident gelerini ýetişdiriň diýilen soň diňe ýüzle göz üçin geçmeli bolýar. Diýip özüniň efirde atlandyrylmasyzlygyny soran guruluşçylaryň biri gurrun berdi. Guruluşyk işleri bilen birlikde haldyr baýdaklar bilen bezelen bu sebitde medeniýet işgärleri hem prezidenti görkezjek teatrlaşdyrylan sahnalaryny, tanslaryny gaýta-gaýta tekrarlaýarlar. Ýere gelende bellesek prezidentiň öňüne çykyp tomasy görkezjek medeniýet işgärlerini mara eltmek üçin ýürüýte bir günlük demir ýol gatnaby hem ýoly goýulypdy. Şol bir wagtda Marynyň köçeleri bilen birlikde şäheriň iň iri ýyla arasynda Gök bazary diýilip atlandyrylan bazar hem ýapyldy. Şäher häkimliginiň resmiýetleri töwdegärlere prezident gidýänçä dukanlaryňyzy ýapmaly bolarsyňyz diýip görkezme beripdirler. Prezidentiň saparynyň näçe gün dowam etjekdigi barada häzirlikçe hiç ýyly maglumat berilmeýär.
Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Mary şäherindäki şuňky ýagdaýlary suratlandyrýan foto sergimiz hem bardyr. Onu görmek üçin azathabar.com websaytymyza täýat ediň. Sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Marada prezidentiň gelmegine görülen taýýarlyklaryň çäginde köçelerden öýsüz haýwanlary ýok etmek boýunça ýörite çäreleriň hem amala aşyrylandygy habar berildi. Käbir maglumatlarda öýsüz itleriň atylyp öldürilenligi habar berildi. Türkmenistanda häkimetleriň öýsüz haýwanlar babatyndaky çäreleriniň köplençe rehimsiz alınıp barylýanlygy barada maglumatlar häli şindi peýda bolýar. Biz bu ýagdaý barada gurrun bermegi sorap Türkmenistanly grajdan aktivisti Наталья Шабунц bilen söhbetdeş bolduk. Вы знаете, когда умер брат собак Ниязов, Bilýäňizmi, itgüjüklere garşy gazaply çäreler öňkü prezident Saparmurat Niýazow aradan çykandan soň häzirki prezident ilk wada haýwanlary özüne goýdy. Biz şonu öğrenbegenlik. Soňra bolsa hemme zat öňküsinden hem beterleşip wagşy görnüşde gaýtadan başlandy. 4 aýagynyň üstünde ýöreýän jandarlar awlanyp başlandy. Inni haýwan söýerler ýa-da haýwan eýeleri ýurtda geçirilýän her bayramçylyk dawarasyna gorku bilen garaşýarlar. Sebäbi her bayramçylykda ýa-da ýurda mihman gelende haýwanlar köpçülikleýin ýok edilýärler. Öň bu çäre kiçi çäkde amala aşyrylan bolsa häzir ýagdaý düzgüne öwrüle. Ýurt başçynyň etjek saparynyň öňýände häkimetler öýsüz haýwanlary ýok edýärler. Men haýwan eýeleriniň bu çäräniň amala aşmagyna ýol berip öz haýwanlaryny halas etmeýändigine ören gynanýaryn. Haýwanlar eýmendiriji we nejis görnüşde dürli usullarda däherlenip ýok edilse, onu ol başa görüň we mundan gaçmak, gorunmak aňsat däl. Ýöne häzirki wagt haýwanlar daşlanyp, atylyp ýa-da demir bilen ýenjilip öldürilýär. Şeýle ýagdaý Aşgabatda ýyl-ýyldan bolýar. Köp halatlarda ýaşaýjylar tarapyndan naharlanan itpişikler çağlaryň gözüniň alnynda öldürilýär. Mundan soň käbir çağlara psihik taýdan saglyk bejergisi zerur bolýar. Häzirki wagtda haýwanlary öldürmek çäresi ören ýokary ýylykda alınıp barylýar. перед каждым визитом идет это массовое уничтожение. Наталья, eýsiz haýwanlary öldürmek işine haýsydyr bir döwlet guramalary, ýörite toporlar gatnaşýarmy? Я думаю, что в этом завязаны очень многие. Это же Mening pikirimçe bu çäre ören köp adam atnaşýar. Olar esasan kommunal hojalyk gullugynyň işgärleridir. Olaryň öňünde ýok edilmeli haýwanlaryň sany boýunça ýörite plan goýulýar. Hemde olara pul tölenýär. Olara ortaça 50 manat berilýär. Emma bayramçylyklaryň öňýände bu çäre köpçülikleýin görnüşde alınıp barylyp, oňa kommunal hojalyk gullugyň, öý upravleniýasynyň işgärleri de gatnaşýarlar. Включая химика, домоуправление и так далее. Haýwanlary haýsy usullary bilen öldürýärler? Насчет выстрелов, это даже меня удивило. Mary vilayetinde öýsüz haýwanlaryň atylyp ýok edilişi meni geň galdyrdy. Sebäbi olary atyp öldürmek bu pul çykdyjysy diýmek bolýar. Aşgabatda eýsiz haýwanlar demir simler, tokmoklar bilen ýenjilip öldürilýär. Häkimetler diňe öýsüz haýwanlary däl, hatda köçelerdäki öý haýwanlaryny hem eýeleriniň gözüniň alnynda ýok edýärler. Просто их забивали на глазах у своих хозяев. Käbir internet saytlarynda köçelerde ölüp ýatan haýwanlaryň suratlary wagtal peýda bolýar. Siz şeýle ýagdaýa duş geldiňizmi? Вы знаете, я видела очень часто, но в моем районе, где я живу. Men şeýle ýagdaýlara ören köp duş geldim. Ýöne men soňky döwürde öz ýaşaýan sebitimde görmedim. Mundan ozal meniň kiçijek itim öldü. Men onuň sebäbini düşünmedim. Meniň ýok wagtym köçede bir zat iýen ýa ishan bolmagy mümkin. Itgüjükleriň ölmek üçin olaryň diňe bir zady ishamagy ýeterlik diýýärler. Hatda mundan bir näçe ýyl ozal häkimetleriň itpişikleri öldürmek üçin köçelere naftalin oklandygyny hem eşitdim. Elbetde bu maglumaty tasdiklatmak maňa başartmady. Я не могу это подтвердить, потому что мне сказали. Türkmenistanly grajdan aktivisti Наталья Шабунц bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Türkmenistanyň ýaşullary tiz wagtda maslahata jemlenirler. Ýaşullar maslahatynyň 14-nji sentýabrda Aşgabatda geçiriljekdir. 20-nji ýylda resmi derejede eglan edildi. Aslında döwlet meselelerini ýaşullar bilen geňeşmek däbi Türkmenistan garaşsyz ýurt bolandan soň Saparmurat Niýazowyň ýurty dolandyran ýyllarynda ýörgünli bolupdy. Ese 20 ýyl golaý döwründe hereket eden ýaşullar maslahatynyň agdalary ýylad üçin nähili hyzmat edýärler, nähili iş bitirýärler. Türkmenistan
Türkmenistandaki habarçymy Sultan Atsilowanyň Mary vilayatynyň ýol öten etrawynyň ýaşaýjysy pensioner Bibitäç bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Türkmen däplerinde ýaşuly nesil hemişe öňe sürilýär. Oban ýaşulary näme iş bitirýärler, obadan bir oba aqsakallyk etdilermi, ýa bolmasa halkyň agyrly meselelerini çözmäge gatnaşýarlarmy? Şu obadaky bar ýaşullar näme iş bitirýärler? Oba ýaşullar işlerden diýeni öýle diýenek oba ýaşullara bir adyp ýüz tutsaň bolsa, öýle diýip birini üçin bitirýär dorsaň. Onda näme oba ýaşullary elini tutup oturan adamlar bolýarmy? Obadaky ýaşullar mana adamçylykda toý bolsa, ýas bolsa, hemme zadyň dimdik durup, hemme zadyňa ýer berip, ýyly güne goşurlar. Oňa sag bolsunlar. Ýöne ýere gelende öýle bolsa bir deli adam dallaşyp, adam nemet duran ýer emma. Mysal üçin bir bayrak goşuluklar bolsa, aglaşyp da nemerek ýerler bolsa, oturan ýerlerininki. Deň tutanok da. Obanyň ýeter etmekçiliklerini düzetmekde ýaşullar näme hereket etdiler? Ýaşullar gady üçin barsa, tow üçin barsa, ýaşullar raýon nemedine hemmetine gitip öýler salgy berip öýler nemeto aýdor kömek eden zat diýip aýtsa bolsa, kimil raýondan mi ýa-da başlykdan men onçotun bilemok. O hemmeňiz raýona bile gidip aýdyň diýip gitdi geller, ýaşaç geller gitdi. Gitti olim şonu qadymı da yok, toğumu da yok dep telemäge de 5-6 sapar gidip toğunu ýaktyrdylar. Indi qadym orunda bolsa barsalar 2017-den beri qadam yok. Bir de Pavyata kalkodyň gellerinden bizar boldyk diýip pokko ýetdirler. Ýöne diýjekler şonuň özleri gidip şonu qady, toğu ýa suwy düzetmek hakynda, obaň noksalyklaryny düzetmek hakynda hereket eden oklarmy? Şoňa etdiler, ýaşullar aglaşdylar, hemme adam etdi. Etdi, şonu dinle duran zat ýokdur da. Netije ýok. Oba boş ýaşullar agladyr, hemme zat aglaşyp da edip dogrular bolýar. Aňardan netije ýok. Aňardan netije ýok. Obaňyzdan ýaşullar maslahatlaryna gatnaşan ýaşullar bolýarmy? Ýok, biziň obadan tekidi ýok. Diňe obaň içinde bar. Obada bir-birine nemede ýaşullar bar. Aňarda ýok. Gitdiran zat ýok. Habarçy Sultan Atsilowanyň Mary vilayatynyň ýol öten etrawynyň ýaşaýjysy pensioner Bibitäç bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepli yer Azatlyk radiosyny siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň ozalky prezidenti Taparmurat Niýazowyň janyna kast etmek synanşygy diýilýän ýagdaý boýunça iş kesilip, uzak möhletli türme basylanlardan biri Anna Durdy Anna Sehedowyň jesediniň garyndaşlaryna berilenligi ma'lum boldy. 57 ýaşynda türmede ýogulan Anna Sehedow 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda boldy diýilýän kast ediş synanşygy boýunça iş kesilenlerden ölüm habary edilen bu jesedi berilen 2-nji noýabrda bolup durýar diýip bilermenler belliýärler. Gelin bu arada kärdeşim Ýowşan Anna Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläýälim. Türkmenistanyň ozalky prezidenti Taparmurat Niýazowyň janyna kast etmek synanşygy diýilýän iş boýunça ýyl kesilip, uzak möhletli türme basylan we şol ýerde aradan çykan öňkü resmiýleriň biriniň jesedi garyndaşlaryna berildi. 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda boldy diýilýän kast ediş synanşygy boýunça iş kesilenleriň ykbalyny öwrenýän ekspertleriň pikirine görä, Anna Durdy Anna Sehedow garyndaşlaryna ölüm habary edilen we jesedi berilen 2-nji noýabrda bolup durýar. Azatlyk radiosyna aýdylmagyna görä Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň kontrrazvedka bölüminiň başlygy bolan öňkü polkownik Anna Durdy Anna Sehedowyň jesedi şu ýylyň 9-njy fevralynda garyndaşlaryna berilipdir we merhum Sakarçagy etrawynyň Seyitdawy uliýasyna jaýlanylypdyr. Halkara hukuk toporlarynyň koalisiýasynyň olar Diri Workers kampaniýasynyň berýän maglumatyna görä Anna Sehedow hamala prezident Niýazowyň janyna kast etmek synanşygyna gatnaşmakda günäli tapylyp, emlägini konfiskasiýa etmek bilen ömürlük tutsaglyga hökm edilipdir. Bir maglumata görä ol 2002-nji ýylyň dekabrynda, başga bir maglumata görä bolsa noýar wakalaryndan 3 gün soň tutsak edilipdir. Merhumyň jesedini Aşgabatdaky morgdan alyp gaýdanlaryň sözlerine görä ol ogodan nepe türmesinde saklanylan wagty gaty horlanypdyr. Ýöne garyndaşlar şondan onuň nirede saklanylanyny barada hiç bir maglumat alyp bilmändirler. Moskwada adam hukuklaryny goraýan memorial merkezine Merkezi Aziýa programmasyny alyp barýan hukuk goraýjy Vital Ponomaryowyň sözlerine görä mundan öňe noýabrçylaryň diňe biriniň jesediniň garyndaşlaryna berilenligi, ýagny olaryň munyň üçin häkimiýetlere pul berenligi barada gurrunlar eşdilipdir. Emma soň onuň sözlerine görä bu habar tasdiklemek başartmandyr.
Eýsem anna durdy ana tähede hüňjetiniň garyndaşlaryna berilmegi türkmen häkimetleriniň noýabrçylar wagtda çemeleşmesini üýtgödýänligini aňladýarmy? Сейчас трудно сказать. Сейчас вообще, я так понимаю, на уровне властей, так сказать, руководства. Häzir bu barada belli bir zada aýtmak kyn. Umuman alnanda bolsa meniňçe häzir häkimet derejesinde ýurt ýolbaşçylar owadan nepe türmesini näme etmeligi barada pikir edýärler diýip Panamaryow Azatlyk radiosyna aýtdy. Sebäbi onuň sözlerine görä bu türmek hemişe halkara tanqydynyň bir predmeti bolup durýar we bu ýerde köni düýünleriň biraz üýtgödilýän bolmagy hem mümkin. Может быть, это определенное изменение старых правил. İkinci tarapdan ol bir ýerde käbir şahsy meseleleriň bar bolmagynyň hem mümkinligini. Ýagny anlasa hedihün her nämede bolsa olal güýç suruluşlarynyň işgäri bolanyny. Sebäpden hem onuň jesedinde beýleki ýok bolanlaryň kagaranyny başgaça çemeleşlen bolmagynyň ahmarlygyny öňe sürýär. Но все-таки как бывший сотрудник силовых структур, может быть, они по-другому отнеслись к его случаю, чем в тех ситуациях, когда, скажем, речь шла о телах других умерших. Şol wagtda hukuk goraýjy Vital Panamaryowyň sözlerine görä, odal hem owadan nepe türmesinde ýok bolan tutsaglaryň jesetlerini garyndaşlaryna bermek düzgüni bar. Ýöne bu düzgün 20-nji noýabr wakalaryna dahylly tutsaglar wagtda şu wagtda çenli ulanylmandyr. В принципе, из Вадана выдавали тела других осужденных, но не тех, кто был связан с событиями 25 ноября. Gepin gerdisine aýdylsa ana durdy ana tähede hun garyndaşlary onuň türmäge batylmagynyň bir kanun bolanyny we oňa berilen jeza bilen alalaşmaýanlyklaryny aýdýarlar. Garyndaşlarynyň berýän maglumatyna görä ana tähede Sakarçaga trawynyň Sultany geňeşliginde Ýalkym Daýhan birleşiginde 1959-njy ýylyň 28-nji ýanwaryna dünýäge inipdir. Kardeşim Ýoşan Ana Gurbanyň maglumatyny dinlediňiz. Ana Durdana tähede pudak wagtlap türkmen türmesinde ýiten hasaplanılan tutsaglaryň diňe biri. Olary diri görkezden atly halkara kampaniýasy direksiz ýitenleriň sanawlaryny taýýarlap türkmen häkimetleriniň olar babada maglumat bermegini talep edip gelýär. Hormatly radio dinleýijiler, türkmen türmelerinde ýitenler barada häkimetleriň maglumat berip başlamagy näme derejede möhüm diýip pikir edýärsiňiz. Bu sowalymyza şeýlede gepleşiklerimizde gozgalýan beýleki meseleler barada maglumat, pikir alışmagy isleseňiz, azathabar.com websaýtymyzda şeýlede Azatlyk radiosynyň Facebook, Kontakty, sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna tähit ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly hem girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlary gündeligimizi dinleýärsiňiz. Donald Trump Birleşen Ştatlaryň prezidenti öz ýepesine Respublikan partiýasyndan dalaşgar bolmagy kabul etdi. Birleşen Ştatlaryň halkara gatnaşyklaryna we musulmanlar babatyndaky immigrasiýon siýasatyna radikal garaýşlary bilen tapawutlanýan siýasatçynyň noýabr aýynda boljak prezidentlik saýlawlaryna dalaşgar hökmünde gatnaşmagy bilen bagly maglumaty kardeşim Sehradan dinläli. Donald Trump Respublikan Partiýa tarapyndan Birleşen Ştatlaryň prezidentligine dalaşgar bolmagy resmi taýdan kabul etdi. Eger ol ak tama saýlansa, onda globalizm däldi, amerikanizm diýip atlandyran ýörelgesine ymtyljakdygyna wada berdi we Demokratik Partiýa tarapyndan özüniň garşydaşy boljagy meňdeýän Hillary Clintony ölüm, ýykgynçylyk, terrorizm we gowşokluk mirasynda aýplady. Milliarder biznesmen we öňki teleyıldız Trump Birleşen Ştatlaryň Ohio ştatyndaky Cleveland sewitinde köpçülige ýüzlenip çykyş edip, Birleşen Ştatlaryň krizis pursadyny başdan geçirýändigini aýtdy we öz planlarynyň Amerikany ilkinji orunda goýjakdygyna wada berdi. Americanism, not globalism, will be our credo as long... Globalizm däldi Amerikanizm. Bizim baş ýörelgämiz bolar. Biz Amerikany ilkinji orunda goýan siýasatçylar tarapyndan dolandyrmasak, beýleki ýurtlaryň Amerika biziň münasip bolan hormatymyz bilen çemeleşmejekdigine inanyp bileriz. Will not treat America with respect, the respect that we deserve. Diýip Trump aýtdy. Ol delillendirilen derňew mehanizmlary geçirilýänçe terrorizm bilen özüni tanadan islendik ýurtdan immigrasiýany derhal duruzmaga çağırdy.
Biz öz yurdumuzda olary islemeýärsip mundan ozal döwlet edarasynda işlemedik, Trump aýtdy. Trump Birleşen Ştatlaryň döwrewap taryhynda iň bir ajaýyp prezidentlik kampaniýasyny alyp bardy. Ol Birleşen Ştatlaryň iň uly iki partiyasyndan biriniň prezidentlik dalaşýary bolmagy başardy. Trump prezidentlik kampaniýasynyň dowamında hem respublikanlar hem de siyasi garşydaşlar tarapyndan aýplamalara tedawar boldy. Olar Trumpy immigrantlar we musulmanlar barada eden çykyşlar üçin daşary ýurtlara düşmançylykly bolmakda we jins paradlykda aýpladylar. Bu ýagdaý Respublikan partiýasynyň arasynda pikir bölünşiklerine de sebäp boldy. Partiýanyň içindäki bölünen fraksiýalary bir ýere jemleýän ýeketäk element Demokratik Partiýa tarapyndan prezidentlige dalaşýar hödürlenme gözüňünde tuturýan Hillary Clinton'y yeňmek bolup durýar. Onuň aýtmagyna görä prezident Barack Obamanyň prezidentlik eden birinji möhletinde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary wezipesini ýerine ýetiren Clinton daşary siýasata ýolbaşçylyk etdi. Ol bu siýasat bolsa Islam döwleti atly ekstremist toporuň güýçlenmegine sebäp bolup Libyany, Misri we Siriýany bulan bujarlygy itekledi diýdi. Şeýlede Trump Birleşen Ştatlaryň ilkinji garaýagy prezidenti Obamany jins paradlyk durnuksuzlygyny mewjud etmekde aýplady. 21-nji iýulda eden çykyşynda Trump bekanun immigrasiýany we neşe gaçakçylygyny towtatmak üçin Birleşen Ştatlar bilen Meksikanyň arasynda diýwar gurjak dowarydaky wadasyna hem ünsü çekdi. Biz bekanun immigrasiýany, bekanun toporlary, ýowuzlygy we biziň jemgyýetimizde ağırlaşýan nefi teristlerini durdurmak üçin beýik terhet diýwaryny gurarys, diýip Trump aýtdy. Kardeşim Tehranyň maglumatyny dinlediňiz. Owganistanyň vitse-prezidenti Abdulreşid Dostumyň janyny kastetmäge tinanşmak boýunça dil döwüşükde guman edilýäniň Demirgazyk Owganistanyň Jowzjan vilayatyny dele salynanlygy habar berildi. Dostum soňky aýlarda Owganistanyň Türkmenistan bilen terkedine ýakyn vilayatlarda Talibana we beýleki ýaragly toporlara garşy söwüşlere ýol başçylyk edip gelýär. Temany habarçymyz Şamerdan Uly Muradynyň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Demirgazyk Awganistanyň Jowzjan vilayatynyň hakimi Lutfulla Eziziň aýtmagyna görä, vice-prezident general Dostumy terror etmege taýýarlanan janyny geçen hüjumçy Şybyrgan şäherinde tutsak edildi. Nafari intihari ki qasdi hamle intihari janob Monsi awalda. Janyny geçen hüjumçy dün 21-nji iýulda polisiýa tarapyndan saklandy. Hüjumçy vice-prezident general Dostumy hüjum etmegi planlaşdyranlygyny boýun aldy. Janyny geçen terrorçudan sonra sowal dowam edýär diýip hakim bellidi. General Dostumyň ýol başçylygynda Jowzjan vilayatynda jeňçilere garşy arada harby operasiýa geçirildi. Jeňçileriň vilayatdan gowyp çykarlandygyny resmiler ma'lum etdi. Ýöne jeňçiler Derdap we Goştepe atly etrafynda hereket edýär. Şybyrgan şäheriniň golanynda hem jeňçiler ýerleşipdir. Ýollarda jeňçiler howpawandyrýar diýip ýerli ilat nägelelik bildirýär. Hakim Eziziň aýdysýça, welaýatyň Murdiýan etrabynyň jeňlaryk atly obasynda jeňçileriň bir ýarag ambarynyň üstü açylypdyr. Jangalary uluswary Murdiýan bilen Sowzjan mühimmat ýarag we harby enjamlar ele salynypdyr. Awgan güýçleri welaýatda jeňçilere garşy görüşde uly üstünlik gazandy. Eger bu ýaraglar ele salynmasady, onda jeňçiler welaýatda uly weýrançylyk edip bilerdi diýip hakim bildirdi. Jowzjan vilayatynda jeňçiler döwlet işgärlerinden zaman alýar. Asuda ilat hem azar berýär. Vilayatda imtihan atly hususy mobil kompaniýasynyň 4 işgärini jeňçiler 2 gün öň ogurlady. Jowzjan vilayatynyň käýerinde daşary ýurtly jeňçiler hem ýerleşipdir. Islam döwleti atly toparyň militarlary hem hereket edýär. Merkezi Aziýaly jeňçileriň hem vilayatda bardygyny hakim Ezizi tasdiqlady. Darul Swaliya Goştepe ma tabayyuz Pakistan ýaz Çeçinas naramsaqtan mantyqa. Goştepe etrafynda Özbekistanly we Çeçenistanly jeňçiler görüldi. Olar regionyň parahatçylygyna ziýan ýetirmek üçin Jowzjanda ýerleşýär. Emma Jowzjan vilayatynda olara garşy awgan güýçleri berk çäre görer diýip Jowzjan vilayatynyň hakimi Lutfulla Ezizi nagtady. Jowzjan vilayatynyň 10 etrafy bar. 8 etrafynda türkmenler hem goşun bolup ýaşaýar. Vilayatyň 3 etrafy Türkmenistan bilen serhetleşýär. Şaýmerdan Uly Murady, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatly ara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.